ikinci nokta.com. Medya Show. Öveling bilen guremme faqatlamy. Sen bilen oyanıp, sen bilen batayın men okulara. Goy söýgüýmiz ilham bolsun başgalara. Doğru wagtda, doğru yerde sana duşandyma müň şükür. Sana nämeşinem duşmadım hem, bagty gözläp ýörkem. Men söýgänini garaşdymken, geldim itgedi dünyam, itgediler ödüme göre ýatbol. Bu durmuşy ýalňyşy bagolsa dide ýatsam. Senin yüreğime döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin gülüşüne döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Sen çındalam hatsın, görýäň mende has şuňdaky zatlary. Kelläm bilen oňuşmadyk wagtlamam fendäli diýip gujaklaýan, aýsana nädip çylaýan maňa. Bu söýgü däl näme? Men göz ýetirdim saňa duşmak tötenlik däl ol. Ýolumyzda diňe gülläldi kenem kän morýony möhüm däl o zatlar. Sen ýanymda kaň. Saňa nämeşinem duşmadım hem, bagty gözläp ýörkem. Men söýgänini garaşdymken, geldim itgedi dünyam, itgediler ödüme göre ýatbol. Bu durmuşy ýalňyşy bagolsa dide ýatsam. Senin yüreğime döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin gülüşüne döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin yüreğime döneyim, döneyim. Seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin gülüşüne döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Duş gelen adam, dayanıp bilmem ama hiç sadım. Aşk Allah kudretim ama düşündüm. Aşk bütünlüğün ütküttüm en dünyamı. Onsuz yaşamakta yok inne mani. Ol men bağıtım söydüm men ol yari. Asmana kayemin geç, yüreğime sırdaş. Yanımda ol sen hemişe, bolsak biz ömürlük yoldaş. Usulü asmana sari, sevgimin eredir gari. Nur saçıp geldim dünyama, söyledim ben seni ölen yari. Duş gelen adam, dayanıp bilmem ama hiç sadım. Aşk Allah kudretim ama düşündüm. Aşk bütünlüğün ütküttüm en dünyamı.
ne mani. Ol men bağıtım sevdim men ol yari.
1-3-4-5. Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar, siziň ähliňizi ajaýyp toýlugyny hoş gördük. Mehribalar, owadan pırdatda davaramyzyň hyzmatyna bolýan biziň meşhur aýdym çemady. Guwanç Döwmäýew owadan söýgü aýdym saglar bilen davaramyzy dowam edýär. Dinleň, diýinjalyň, lezzet alaň. Şahtyňyz açyk bolsun. Bildiğine bil gerek Hemme gada derek Sen bana men sana beret Biz ayrılmalı Son kıynılmalı Kıskan ya seni sevmeli koralı Biz ayrılmalı Son kıynılmalı Kıskan ya seni sevmeli koralı sana beret Biz ayrılmalı Son kıynılmalı Kıskan ya seni sevmedi koralı Biz ayrılmalı Son kıynılmalı Kıskan ya seni sevmedi koralı Biz ayrılmalı, son kıynanmalı Kıskan ya seni sevmedi koralı Biz ayrılmalı, son kıynanmalı Kıskan ya seni sevmedi koralı Yüreğimizi ovadan Allah'sın elep yaradan Geyini gelişip duradını Saylanı kakya karadan Seresen birden gözün ayırıp olana Sen olup bilecek bilyana yok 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 Ovadan yuvadında Allah korusun dilden Sen yalı göre başka yok Ovadanlık adında var mı kanında var mı Hayal etmem da kalacağını Koru özümü gözüldün evyalı Ovuduluk adında var mı kanında var mı Beyledir her yalı Hayal etmem da kalacağını Koru özümü gözüldün evyalı Yüzüme kırılı ovadan Allah'sın elep yaradan Geyeni edeni gelşip durudunu Saylanı kakya karadan Seresen birden gözün ayırıp olana Sen olup bilecek bilyana yok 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 Ovadan yuvadından Allah korusun dilden Sen yalı göre başka yok Ovadanlık adında var mı kanında var mı Beyledir her yalı Hayal etmem da kalacağını
Anaha hormatly mehmanlary, biziň etady garaşlayan purdadymaz, bagtly purdadymaz gelip ýetdi. Ýagny ählimizin saýat bolmaklygymyzda özleriniň bagtly geljegine ak bata alýan bir-birine juda münasip owadan ýaşlarymyz Kerim bilen Laçyn biziň aramyzda toýxanamyzda golaýlap gelýän bolsalar, hormatly mehmanlar, eger mümkin bolsa, ählimiz ýerlerimizden örtürip el sarpmalar bilen biziň meşhur aýdymçymyz Gowanç Düýmäewiň ajaýyp aýdym sazlarynyň aslynda bagtyar ýaşlarymyzy öz aramyzda özleriniň münasip orlaryna şatlyk şowkun bilen garşylaýmak galýar. Oy şeýle toýlar her birimiziň ogul gyzlarymyza nesip etsin. Toy tutýan ýaşlarymyz bagtly bolsa. Toylary bir-bile, şowkulaýdym sadile. Yerinde olur toýmurda, bagtan dolyýmyda. Toylary bir-bile, şowkulaýdym sadile. Toydur bizde davara, yadın kıştan bahara. Açıva tördün
Berkalla köp sağ olun. Yaşlarımız tanslar bilen garşalan akribalar canınız sağ olsun. Salamdan başlan yar adam kärçilik. Salamdan başlan yar gowlugyň bary. Salamdan döräpdir mähir diýilen zat. Zemine salamlar güneşiň nury. Assalamu alaykum ýezid illeşleri, mähriban owadaşlar. Anhaby ajaýyp günler kemmämi demälim. Toýlaryň ülkesi bolan ata watanymyz ýezid Türkmenistanyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne biziň her bir günimiz toýdur bayrama beslenýär, toýlu güne toýlu watyna beslenýär. Türkmen ojaqlarynda ulu toýlar toýlanýar. Anha hormatly mehmanlar, şeýle ajaýyp günleriň, toýlu günleriňiz şaýady bolýas. Ýagny 2025-nji ýylyň 24-nji iýul senesi aman geldi agamyzyň şeýlede Akçoğlu geleceğimden artkalı dövletli ocağında göz guvancı eýgören prezidentlerinin biri Kerimcanın saylap seçen nurani cemaly Laçyn gelnimiz bilen bagyt toýlaryny, durmuş toýlaryny toýlaýarlar. Hormatly mehmanlar, aman geldi agamyzyň Akçoğlu geleceğimden toýlarynyň toýlary ulaşýandygynyň eklimide şaýady bolýar. Enne bu ajaýyp toýlu günne, toý meydanymyzda, toý taknamyzda aýdyljak arzular amala aşdyna, toý tutýan ýaşlarymyz bagtly bolsun, bagtyar bolsun diýip ýagşy niýetli mehmanlar. Men dawaramydan alyp barsy siziň äkliňizde toý eýelerini, ýagny meretlerin adyndan hoş gelipdiňiz, sapa gelipdiňiz diýäs. Ýezid mehmanlar siziň äkliňizde ýezid toý mekanyna hoş gördük. Mehriban adamlary toý tutýan owadan ýaşlarymyzy äkliňizde bir adam ýaly yerlerimizden öýer tarap el çarpmalar bilen biziň meşhur aýdym çemady Guwanç Dümäýewiň ajaýyp aýdym çağlaryň aslynda bagtyar ýaşlarymyza öz aramyda şatlyk, şowgun bilen garşalan bolsak, her bir haýyrly işi ýaşlarymyzyň maslahaty bilen, ýaşlarymyzyň ak patasy bilen başlamagy özüne möwessä bilen Türkmen agamydan akylly hem asly dämine ýerip, şonky ajaýyp toýlu güni açyp bermeklik üçin şeýle-de ýürek arzuwlaryny beýan etmeklik üçin ulu hormat bilen sarpa bilen hormata münasip ýaşlarymyz daýy Murad agany toýmadyň mikrofonuna çagyrýas. Murad aga bugün Allah'dan esip etdi şu toy görmekligi. Bilen sizden haýyş edýäs şu toýmady açyp bermeňizi. Başdyna. Assalamu alaykum hormatly adamlar, eýi mehmanlar. Menimle şu günkü toýda ödegedegimde amanýaldaryna oğlum Kerim bilen onuň ýany ýoldaşy boljak gelnimiziň Laçyny bagty bilen gutlaýan adamlar iýip oturmaly, toýa gyzgyn, şowgun sagalan gatnaşmaly. Toy açyk bolan diýen bagtly bolun. Sag bolun. Berekelam sag bolun. Janyňyz sag bolsun, arzularyňyz hasyl bolsun. Siziň emeşleriňizde üstünlük, maskalaňyzda agdy berlik, ardy edýäs. Şolary ýaly döwre bap toýlar siziň emartkaly, döwletli ojaňyzda uludan toýlansan toý tutýan ýaşlarymyza bagtly bolsun. Ýezid mehmanlar Murad agamyz tarapyndan dawaramyza açyk diýip eglan edilen bolsa, indi iýmeli, içmeli, arzu aýtmaly, toý gutlamaly, tans etmeli. Umuman Kerim dostumyzyň ajaýyp toýlu günni iň bir ýatdan çykmajak, şatlykly, şowkly, gowy toý geçirmekligi ýezid mehmanlar siziň äkliňizden haýyş edýäs. Owudan fursatda dawaramyzyň hyzmatyna bolýan biziň meşhur aýdym çemady Guwanç Dümäýew, owudan söýgü aýdym sadyny toý tutýan owudan ýaşlarymyza sowga edýär. Kerim dost owudan fursatda söýger ýarym mübarek gollaryndan tutup söýgü tansyny, ýagny wal sansyny ýerine ýetirmekligini haýyş edýäs. Elbetde klassdaşlar kollektiwiniň gollamaklygyna. Girdik durmuşun çetinden, inni men yanında, hiç zattan çekinmen. Qorarındaşından hem üstünüm, sen menki deginden hiç kimi geçirmem. Sen tağımı durmuşun, ütköşük senin kurluşun. Her günüm ovadanlaşım, bar yar sen bilen, men diňe sen bilen. Tağımı durmuşun, ütköşük
Bağı bolaymana Yadaman töymene Bugün sana söz veriyen Bu sevgi çip yanan uruyar Gözlerinde doğuyar Her teze seherin Sen ömen hemmeden Ütköşüp bu dünyadan İkimize sevgi yeter Sevgi birbiri hasbeter Yıladayın soğudayın Her yılın her pasına Demal ya sen bilen aslında Sen tağımı durmuşsun Ütköşük senin kuruluşun Her günüm ovadalaşım Bar yar sen bilen Men dinle sen bilen Tağımı durmuşsun Ütköşük senin kuruluşun Her günüm ovadalaşım Bar yar sen bilen Men dinle sen bilen Berekalla köp sağ olun. Eziz mehmanlar sizin aklinizden haýyş edýäs şeýle uwdan fırsatlar çyňyr şoful edip el sarpa elen. Sizden haýyş edýäs toýly günne. Ay tüweleme. El sarpalar ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, arkallajaklaryňyzda toýly günler köp bolsun. Ähli, hormatly mehmanlaryň adyndan bagty ýaşlarymyza şeýle de nikah şaýatlaryna özleriniň münasip orlaryna ornaşyp oturmaklaryna ruhsat berýär. Oturuň, ornaşyň ýaşlar. Hormatly mehmanlar, toý taçana berek berýän nazyk namatlardan ýygyçy oturuň işleriniz açyk bolsun. Bagyt satylmaýar, uly baýlyga kalby päklik bilen bagyty ýetýärler. Kalby päk insanlar bagta münasip, olar bagtly ýaşap, bagtly ötýärler. Bagyt satylmaýar, uly baýlyga oňa halal zähmet bilen ýetýärler. Halal zähmet çekip halal ýaşany bu dünýäň özi bagty eltýändir. Bagyt satylmaýar, uly baýlyga bagty ören kynçylykly ýetýärler. Kynçylygy merçe çeken insanlar ene şeýdip bagyt toýun tutýarlar. Owadan purdakda Kerim dostumyzyň tutýan bagyt toýlaryny şuňky ajaýyp toýly günne dawaramyzyň hyzmatynda bolýan ähli sunup işgärleriniň, ýagny öz kärdeş ýoldaşlarynyň adyndan tüýs süreklerini bärekleýär. Öz saýlap seçen mehriban süwür ýaryň bilen bir ömür bagty ýar durmuşda ýaşamaňyzy arzu edýär. Elmedamam bir-biriňize wepaly bolun, bir-biriňize sapaly bolun. Ýyllar geçse-de hiç wagt garramaýan nikaly bolun. Allahan ogluňyz bolsun goşa-goşa. Ay gyýdyňyz bolsun goşa-goşadan. Ansadan kalgyny, gamgysadan boşadan jagylly perdentleriňiz bolsun mehriban ýaşlar. Mehribalar biz bolsa da baramyzy gutly sözler bilen dowam edýäs. Ilkinji gutly söz nowbatyny Kerimiň dosty Berdiden şeýdede. Laçyn elmeden mehriban boýdaşy Nuranadan arzulary haýyş edýäs. Nikah şaýatlar. Dosta näçe serpa ýetseň ady aly. Näçe töýseň şonça töýüp ýörmeli. Ýokdur dostuň gymmaty ýa arzany. Dost bolýar, şoňa janyň bermeli. Nikah şaýatlar eger mümkin bolsa, owadan pırsatda ak arzularyňyzy toý tutýan owadan ýaşlarymyzyň şanyna beýan nikah şaýatlar geliň başyna. Dostum Kerim, Laçynyň batly bol. Batly ýaşa. Laçyn Kerim batly bol. Berekalla ajaýyp arzularyňyz hasyl bolsun. Ak arzular bilen nikah şaýatlaryň adynyň ilkinji ýadygärlik toý sowgatlary garýar. Çok sağ olun.
taş ayakları, ardı netlerine hatılı vatanı, qowsuran sowgatlaryňa da, toýlaryňyza gaýtsyna. Indi Kerim'in yüreği yakynan sağlarynyň bir näçesine, ýagny gadyrdan ağalary, ejekeleri, dogallarynyň arzulary haýyş edýäs. Toýmadan ajaýyp owadan purdady. Ağalar, ejekeler, dogallar, toýmadan hyzmatynda bolmasaňyz, owadan purdatda, ak arzularyňyzy toý tutýan bagtyar şanyna beýan etseňiz. Dogana gala diýilýär, şonuň üçin ağalar, ejekeler, dogallar. Öýleriň töründe hüwdi ýanglansan. Beşten tamdyrlarda toýuň çöregi. Bir-birege dogan bolsun adamlar söýgü bilen dogalsany dünýäniň ýöregi. Ana ağalar, ejekeler, dogallar. Siziň hem ajaýyp arzularyňyzy diňlär, ana ondan soňra bolsa Kerim'in klasdaş ýoldaşlarynyň arzulary haýyş eder. Ağalar, ejekeler, dogallar gelip ýetýän çäler owadan purdatda Kerim'in klasdaş ýoldaşlarynyň arzulary haýyş edýär. Ajaýyp toýly günler. Toýmyzda aýratyn sila hormatdan peýdalanýan hormata munasyp klasdaşlar kollektiwi. Eger mümkin bolsa, owadan purdatda ajaýyp arzularyňyzy beýan etseňiz. Sizi görsem, çağılygma dolanýan klasdaş oglanlar, klasdaş gyýlar. Ýatlanyňyza begenýän hem begelýän klasdaş oglanlar, klasdaş gyýlar. Ýyllar aýlanýar, arkama arka, ýaşyň tegelinýär 30-40. Kimse eje bolýar, kimse kaka, klasdaş oglanlar, klasdaş gyýlaryň ajaýyp arzulary bilen dabaramyzy dowam edýär. Gelin başına. Kerim Latin Batol. Lataş Batol, Ömer Bahtiyar yaşa. Kerim Latin Bahtiyar gelin ayağıçtı. Kerim de Batol. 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 Lataş Batol, Batlı yaşa. Lataş Batol, Batol durmuş arda ödyen. Batol yaşa. Lataş Batol, Allah'ın gelin ayağıçsın. En atağın madı yerim daim. Batol'un Batlı yaşa. Oldu mu? Oğudumuz var. Berikalla ajaýyp arzularyňyzy hasyl bolsun. Ak arzular bilen klasdaş ýoldaşlaryň adyndan ýadygärlik toý towatlar goýturulýar. Owadan toý taýlaryň astyna garşalýar mähriban ýaşlar. Klasdaşlar ýadygärlik toý suratlaryny bıçaýlyň ajaýyp toýly günden baky ýadygärlik galar ýaly. Tügeleme suratçy ýetdirmeden ajaýyp toýly günden dabaramadan hormatynda. Klasdaşlar kollektiwiniň dikkatyny ýetirýär. Toýuň şowkly bolmagy klasdaş ýoldaşlara bagyldyra. Şonam size ýatladýas mähriban klasdaşlar. Janyňyz sag bolsun. Indi bolsa döwletli maskalanyň täze garyndaşlary, ýagny gadyrdan gudulma ýykmalarymyzyň arzulary haýyş edýär. Ajaýyp. Edildiň günne laçyn gelemeden bagyt toýlaryny, durmuş toýlaryny toýlap, anha bugun kunna bolsa meretleriň arkaly döwletli ojagyna bagytyar ýaşlarymyň bagyt toýlaryna gatnaşýan gadyrdan gudulma ýykmalarymyz ajaýyp toýly günne hoş gördük diýär. Eger mümkin bolsa, owadan purdatda ajaýyp arzularyňyzy bagytyar ýaşlarymyň şanyna beýan etseňiz. Garyndaşlyk açýar, iki maskala, toýda bara besläp bütün dünýäni. Maskaladar
bu durmuşda başgala agdyberlik bolsan onuň bünyady. Gudaçylyk 1000 ýyllykdyr dogallar. Hergiz bozulmasyn guda gatnaşak. Şeýle qada bilen guda bolarlar. Bagtly bolsan süýjilikde gatnaşak. Ediz mehmanlar toy diýilen zady gaýtadan geçirip bolmaýa. Ýöne welin gaýtalap saradyp görüp bolýar. Şonuň üçin Pena video foto studiýasynyň agdy bir işgärleri ýokary hili ýazga geçiripdi. Pena studiýa janyňyz sag bolsun. Gatyrdan gudaly mehmanlar hoş gördük. Bagtly bol. Baldızım Laçın, Kerim bilen bagtly bol. Bir bagtly ýaşaň. Iň pesgülleriniz şul ýaly bolsun. Öýüňize günne. Otoyň içine dediňe biz bolaýly. Kerim Laçın bir ömre bagtly bol. Bagtyňam özüňe şeýle öwdüm bolsun. Bagtly bol, bagtly ýaşa. Bagtly ýaşa. Laçın Kerim bagtly boluň bagtly ýaşa. Berekalar arzularına hasyl bolsun. Gowsuraýan sowgatlaryňa daý. Çok sağ olun arkadaşlar. Janyňyz sag bolsun, arzularynız hasyl bolsun. Gowsuraýan sowgatlaryňyz toýlaryňyzda gaýtsan, toý tutýan ýaşlarymyz bagtly bolsun, toýlar gutly bolsun, toýlaryň bolsun. Owadan fırsatda ýene bir gezek agalar, ejekler dogallarynyň arzulary haýyş edýäs. Toýly günne. Şeýle-de bagtyar ýaşlarymyza nikah halkalaryny gowşurjak mehriban dogany şahat enemem çagyrýar. Dünýäniň toýudur, ýagşy päliňiz, ýagşylara uzadyň siz goluňyz. Şonda uzyn bolar ömür ýaşaňyz, ýüreg agyrtmagynazy söz söýläp, wagtyny öňe gaflatmasyn ýüzler. Bu ýagty jahanna ýagşylyk gözläp, gyşyňyz gyş bolsun, ýaz bolsun ýallaryňyz. Gelen başdyna. Eltqaqı Aqça gelinecek. Şu oğlumuzun baht toyulen mehirli utlu. Allah'tan gelin öýüňizden ayağı düştün, hizmeti bersin, jylygyňyzda garrysin. Bagty ütgüş wagt dilecek däl. Aqça gelecek geliniň özüň ýaly döwletli gelin bolsa, aman eltqaqı oğlunum özüň ýaly döwletli, eltqaqymyň dowamaty bolup, oğul täçgelejemiň dowamaty bolup, şolaryň bagtlary döwletleri ýaly döwletli bagtly maşgala bolsa ýeterlik. Allah'a bagtly bolsun, jylygyňyzda garrysin, hizmeti bersin. Sağ ol, şadiyan pırtatyň täýäpkäri doganjygym Kerimjan, şuňky tutup oturan bagt toýuň bilen sen ýüregimden gyzygyny gutlaýan goý bagt bagtyn döwlet ýokdun. Amaň gel dagymlaryň öýüne nowatly döwletli gelin bolup geldin. Geldiň jigen bagtyň maňlaýyň bolsun. Yaman bolup kimiň ýyda diýdirme. Bilentliklerin tan bolup ýaşamak, gelen ýeriň arzuwlaryny köýdirme. Gadyr goýgunmy dam gaýna, bagt düşsün teň paýyňa. Arzu edýän hemişe ýol, we paly bol doganjygym paýyna. Sağolun amangeldaňa gel bolsun. Amangeldaqı aqçalydy, toýlaryň toýulystyn, geliniň hizmeti bersin. Bagtly bolsunlar. Ýurjym Kerim Laçyn bilen bagtly bol. Gitjek tawdym we gowşurmanyňyza dediň. Kerim durmuşyňyzam şoň toýal owdam bolsun. Amangeldaňa aqçalydy diýen toýlaryňyz gutly mübarek bolsun. Allah'tan şu geliniň ayağı düştün, hizmeti bersin, agzy berlini bersin. Rızkly, döwletli, bagtly gelin bolsun.
gelecek gelinin ayağı düşsün, hizmeti versin Allah'tan. Devletli gelin olsun, hizmeti versin. Qaynağıma hizmeti versin. Baxtlı olun. Yurtçubay. Aman gel dağı Akçagelçi toylarınız kutlu olsun. Kerim doğumcuğun bağıtlı ol. Alan gelinin bilen bir ömür bağıtlı yaşı. Ağa geldi toylarını kutlu olsun. Gelin ayağı tutsun. Kerim bilen bir ömür bağıtlı yaşana. Öy ayağın tutsun. Devletli gelin bir olun. Berekallah arzularınız hasıl olsun. Gowsuraňyza wotlaryňyza. Bagtyar ýaşlarymyza